Gerçek Nadar Aman Nadarov. Biziň durmuşymyz. Biziň durmuşymyz manili kitap. Her kim ondan mani alýar özüçe. Kimse akyl, kimse baýlyk, kimse bagyt. Her kim ondan paýyn alýar özüne. Biziň durmuşymyz Allahyň peşgeşi. Wagt geçýär ýygyna, gaýtalanmaýar. Bir kişiň maňlaýyna ýazylan ýazgyt beýleki adamda gaýtalanmaýar. Biziň durmuşymyz synyk dünýäsi. Her bir edýän işleň hasaply onna. Elmi damy birek biregi söýüp, ula hormat goýup gezmeli munna. Biziň durmuşymyz novella meňdeş. Soň näme boljagyny bilip bolmaýar. Her türlü çaklama ýüzür sokdy biz. Allahyň etjegini insan bilmeýär. Bu durmuş kızykly, başdan geçirme. Bolýar ony türlü päsgelçilikler. Gerçek türlü kıyınçılığa döz gelip, hökman geçmeli şol päsgelçilikden.